Elhamdülillahi Rabbil alemin, we salatu we selamu ala seýidina seýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman ogullarym, bu jelesedäki berjek gürrüňim hakynda mundan owal bir gürrüň berdim men. We şo gürrüňi eger gürrüňleri yzarlaýan bolsaňyz, aňlaýansyňyz ki, her aýyň başynda şo gürrüňi öwürläp men goýýan. Story suratynda öwürläp goýýan, ýazgy suratynda etekde goýýan, Telegramda goýýan goşa suratynda siz musulman doganlama bir has bir borjumyzy ýada salyp durýan. Şo borç meň-de borjum, seniň-de borjuň, her bir musulmanyň borjy musulman dogan. O borç nämäň borjy? Dine kömekçi bolmaklyk. Diniň ösmekligine kömekçi bolmaklyk. Allah teberek we taala her kime bir ýagdaý beripdir. Birine dilewarlyk beripdir. Birine ylym beripdir, birine bilim beripdir, birine il arasynda kepiniň ýörimekdigini beripdir. Her kime bir ýagdaý beripdir Allah tebarek we taala. Her kime beren ýagdaýynyň-da hakynda Allah tebarek we taala liyebluwekum fima atakum diýýär. Her kime şu beren zadyň hakynda synag edipdi. Olakam bize bir beren borjunyň-da biri näme? Din ýolunda kömekçi bolmak musulman dogan. Şu bäş barmagy görýärsiň-a, deň däl şu. Şu bäş barmak deň bolsa iş edip boljak däl. Emma şu bäş barmak deň bolmasa-da, emma bir-birine birigende näme etýär? Ulakan-ulakan işleri etýär. Öz etjek işini rahatjyk bilen etýär musulman doganlarym. Biz hem şu günki gün şu musulmançylykda ýaşap gezipýäs. Bize Hudaý tebarek we taalaň ulakan bir beren borjy näme? Din ýoluna kömekçi bolmaklyk. Her bir mygdary ki elinden gelýär. Indi malyň bolsa, malyň bolsa malyň bilen, janyň bolsa janyň bilen, diliň bolsa diliň bilen, ylmyň bolsa ylmyň bilen. Dört däne halypamyz bar göze, dykgat ediň. Şu dört zat her ýerde üýşse, her hanabada, her içer maşgala ýagdaýda üýşse, her bir öýde üýşse, her bir mantagada üýşse, her bir obada üýşse, her bir ýurtda şu dört zat bilelikde arkalaşsa, şo taýda din ösýär, diýanat ösýär, musulmançylyk güýçlenýär. O näme? Syddyk radyýallahu anhunyň dört däne halypamyz bar. Syddyk radyýallahu anhunyň ýumşaklygy bolsa, aramyzda. Hezreti Omar razyýallahu anhuň gata-iýet edermenligi bolsa, Hezreti Osman razyýallahu anhunyň halaljak maly bolsa, Hezreti Aly razyýallahu anhunyň gylyç ýaly kesgir ylmy bolsa, şu zatlar üýşen ýerde musulman dogan diýanat ösýär, iman ösýär, adamçylyk ösýär, musulmançylyk ösýär musulman doganlar. Onsoň şu taýdan biziň her gaýsymyzda bir ýagdaýlar bar. Şu ýagdaýlarymyza görä Allah tebarek we taala bize borç edip goýupdyr musulman doganlarym, din ýoluna kömekçi bolmaklyk. Hatda zekat, zekat berýän adamlar bar-da, şo zekat berýän adamlaň boýnuna zekatdan başga bir zat farz diýýär. Näme ol? Her bir mygdar-iki dina, diýanata, garyplara, ýetimlere, ýesirlere her bir mygdar-iki kömek gerek bolsa, zekatdan başga baranda adamlaň boýnuna her bir mygdar-iki Her bir mukdar ki elinden gelýän bolsa, şol mukdar kömek etmeklik şonuň boýnuna eýni zekat parz bolşy ýaly parz diýýär musulman dogan. Allah teberek we taala din ýolunda kömekçi bolmaklygy biziň hemmemize borç edip aýdypdyr. Näme diýýär? Sure Safyň barda ahyryny oky, Allah taala şeý diýýär, Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren erkekler, zenanalar, diňe erkekden gürrüň däl, zenanlar-da şeýle. Hemmejegimiz dine kömekçi bolmaly. Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren adamlar, kunu ensarallah, Allaň dininiň kömekçisi boluň diýýär. Kim aýdypdyr? Hudaý Taala aýtýar. Diniň ýolunyň kömekçisi bolmaklyk Allah Taalaň bizden islegi musulman doganlarym. Ondan soňra näme diýýär? Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren adamlar, In tensurullaha ýensurkum, eger Allaň dinine kömekçi bolsaňyz, Allah men-de siziň kömekçiňiz boljak diýipdir. In tensurullaha, eger kömekçi bolsaňyz, kömekçi boljak diýipdir. We ýusebbit akdamakum, alyp barýan ýoluňyzda sizi gaýym etjek diýipdir Hudaý tebarek we taala. Ta ki biz sag-aman göre iman bilen aşmaklyga Allah tebarek we taala dinine kömekçi bolmaklyk bizi diniň ýolunda sabyt gadam saklajak diýýär Allah tebarek we taala. We le ýensurannallahu men ýensuruhu diýipdir. Hetmin, hetmin Allah kömek etjek diýýär, kime? Her kim iki dine kömek etse diýýär musulman dogan. Otam şu taýdan din ýoluna kömekçi bolmak musulman doganlarym hemmejegimiziň borjy, her mydar iki elimizden gelýär. Geçenki beren gürrüňimde şol mollalaň ady halyny men size aýdypdym. Ki biziň aramyzda belli-belli bir mollalar bar. Öz tanyşymyzdan yhlasly mollalar bar. Öz tanyşymyzdan bir çyn din-diýanat zähmet çekjek bolup ýören mollalar bar. Garyp mollalar bolýar. Şolara biz kömekçi bolýarys. Elhamdülillah şol isleg boýunça-da her aýda men size şony ýadabile edip durýan ýazgy suratynda, istoriýa suratynda we siz musulman doganlar hem ýüzüňiz ak bolsun hulasa her kim her bir mulariki elinden gelýär kömek etýär. Hoşallyk bilen Allah Taala towfyk bersin maňa her aýyň başynda we her aýyň on bäş on altynjy günde. Şol mollalara öz elinden gelýän mygdarça kömegi başardygynda näme etýän, etýän. Hatda şu mollalara men tabşyrykly, şo derdi çeken biler, ýoly söken diýýär. Bu da men o diýýär çekip gören derdim. Men o terti okyp gören adam, daryň dilegini gören adam, şo zatlar men o görensem şo mollara hasdan has men tabşyrykly, falany kitap gerek bolsa, haýsy bir daryň dilegini ötseň, haýsy bir ýeter ýetmez äketseň, ýüze galyp durma, zeň ur-da, maňa garz gerek diýip aýda diýen. Näme diýip aýt diýen? Garz gerek diýip aýt. Garz däl kim o? Arzy halyny şeý diýip aýdaga diýdim-de. Utanyp durmaň menden diýdim. Osam ol meň öz jübimden çyksa başardym. Men hem kömekçi bolýaryn. Bolmasa-da töwerekdäki dost-ýarlar ýeke elam amady gezipdirler. Biz teýýar ahun aga başardygymyza görä diýipdirler-ä. Şolar arzy hal etdi. Şu bir musulman dogan din ýolunda kömekçi bolmaklyk. Bu bize galjak zat şu musulman dogan. Bu bäşlik dünýe kime galypdyr-a şeýdem? Bize galjak zat şu musulman dogan. Osam emma Ýüzüňiz ak bolsun, Taňry ýalkasyn Elhamdülillah şol ugurda kömekçi bolup dursuňyz başladygymda men hem araçy bolup şonuň kömekçi bolup durdum musulman dogan. Emma bu gürrüňde aýratyn bir zada men niýet edigili ähli sünnet boýunça biziň metjit salmak ýadymyzda bar, hüjre salmak ýadymyzda bar, namazhana salmak ýadymyzda bar, namaz okyjak bolup Metjit salyp bolmaýan ýerler bolýar. Kömek isleýärler. Nagadar ýerde bolýar, köneden köne metjit bolýar. Çyndan bir ýani ýykylyp ýatan metjitler bolýar. Şolara kömek etmek bolýar. Ýa görseň bir ýok ýerden bir metjit salmak bolýar. Şon ýalak bir ýagşy işleri elhamdülillah wel minne men şeýdip niýet etdim. We munda aýdaýyn men. Men metjit saljak ýa ýene bir zat saljak diýip ol bir awadandan awadan bezäp, daş üstüne daş, aýna üstüne aýna ýene bir zat. Meň tebigatym bu zatlary söýmeýär dogrusy. Her wagtda myhman bolup meň öýümde gelip görseňiz, şu zatlary men dogrusy ýaşaýşymda söýmeýän dogrusy. Ol ýaňky mollalaryň-da hakynda has bir garyplarda kömek edilmän duranakda men o gürrüňde aýtdym-a, biz diýdim, nebsiň garybyna kömek edemzak diýdim. Biz Hudaýyň garybyna kömek edýäs diýip aýtdym-da, ýadyňyza düşýär dämi? Hudaýyň garyby kim? Çyn garyplar bar. Çyndan ýetirmän ýerler bar. Şolara kömekçi bolýas elhamdülillah wel minne. Bu metjit ugurda-da, hüjre ugurda-da, mekdep ugurda-da inşallah taala bir şol gaýym bolsun, awadan bolsun, ulakan bolsun, bihut harjy-harajatlar eke şu gün edilýär. O zatlar men asyl söýemek musulman dogan manysynda o zatlara harç etmeklik. Şu taýda musulman doganlarym Şol ugurda inşallah men siziň hemmejeňizden islegim şi her aý boýunça şol zatlara men kömegi size öwürläp öwürläp aýdyp duraryn, ýadyňyza salyp duraryn, inşallah el ele bereýli, gol gola bereýli, hemmejegimize galjakdy. Sadaka-i jariýe şi. Mollalara şo kitap alyp berilse, mollalar okudylypda gelipde barahym jamaat täwil beripde bir il arasynda din öwretýän bolsa, haýsy bir yhlasly adamlara hüjre salyp bersek, Mekdephana salyp bersek, namazhana salyp bersek, metjit salyp bersek, şol bize sadakaýy jariýe boljak. Ene-atamyza sadakaýy jariýe boljak. Nagadar gawy şo bihud illi harçla bar-a. Indiki elhamdülillah size bir elmi hasyl boldy şo aýy, kyrky, ýüzi, ýyly. Şuňa meňzeş bihud harçlar iki şerigat boýunça dogry däl. Şo dogry däl zatlary şeýle bir dogry ýerlere bar ahim näme etsek, göndersek. Hem enemiz gönenjek, hem atamyz gönenjek. Hemmejegimiz musulman dogan hem dünýämizi, Hem ahyretimizi abat etjekdir. Ondan şo däli musulman doganlarym, sözüm gysga, şi ertir kyýamata her kim Hudaýyň huzuryna barmaly. Siz men sizden islegim şi ertir o taýda men hem kawalanyp bermäýin. Men hem bir ýagşy niýet bilen orta gelen adam musulman dogan. Siz maňa ynam edigili, ynam etýärsiňiz, etimat edipdirsiňiz inşallah. Men siziň etimadyňyzy awal ahyr döwmerin. Ýöne men sizden öz hakymda bir islegim bar, maňa-da ýeňillik ediň. Ýeňillik näme? Siz maňa etimat etdirsiňiz, kömek etjeksiz. Siz meni wekil karar beripdirsiň, ahun aga, biz saňa şu aýdan zatlaryň ugrunda şu zatlary saňa tälim berdik, şuň gapdalyndan bir gelýän zatlar bar. Şuň gapdalyndan şu ýaňky dilimi aldym-da men, garyp mollala diýdim. Gerek bolýan ýagdaýlar diýdim ýaňky, metjit diýdim, hüjre diýdim. Şuň gapdalyndan bir din ugruna bir has gelýän ýagdaýlar bolýar. Bu wagt ol aýdylýan gürrüň däl. Oňam şon ýalak ýagdaýda men elim sandyrap durmasyn, o taýda men aýtmadym diýip. Siz meni wekil karar beriň, ahun aga, biz şindi saňa aýtýan gürrüňe tälim berdik, özüň näpurun salah bilseň, şindi din ýoluna, diýanat ýoluna harç et diýip musulman dogan, älem-jahan musulman doganlarymyň hemmesinden şul ugurda men size marahym kömek tagaza etýän, inşallah Allah teberek we taala Rabbim towfyk bersin, hemmejigimizden kabul etsin, umyt ki Allah teberek we taalaň dergahyna iman bilen barypda, jennetde inşallah ýoldaş bolup, Hemsaýa bolup, inşallah şu günler, şu günlerde inşallah Taala hol jennetiniň akarlarynyň aralarynda, şol gasyrlarynyň aralarynda inşallah birlikde oturyp-da, jak-jaklaşyp, gülşüp-de inşallah beýle bir günlerden ýatlamaklyk musulman dogan nesip etsin. Allah hemmämize towfyk bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.